Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov 11 oktyabrda GDA-nyň Soçyda geçirilen sammitine gelip, Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin'a Türkmen büjügini sowgat berdi. У нас есть общий один друг, это, вы, наверное, знаете, это единственный в мире собака Алабай. Да. И я сегодня привез с собой этого маленького Алабая. И называется он Лупали, то есть это верный. Ozalky Sowet Respublikalarynyň liderleri bugün GDA-nyň we Ewraziýa Ykdysady Bileşiginiň sammitlerine ýygnandylar. Türkmenistan bu iki gurumanyň hiç biriniň dogry bahaly agzasy däl we türkmen häkimetleri adatça Aşgabatyň himiselik bir tarapyk siýasatyna salgylanyp, beýle sammitlerden çeki durýarlar.